Girin. Şükürallah, bugün yettim mırada. Garip köngülüm bir usali yetişti. Hicran çekip helal olun kâmatım. Rağna olup nûla hali yetişti. Bu acayip destanımızı, Brazilya'nın serialini öğrenmediyali, dərik hiç mi koyuvereynen? Bağışlan. Siz kim varsınız? He? Men söýügi diýen bilen duýgum. Eherden gorulçy. Şu ajaýyp destanymyzyň kahramanlarynyň onu da mehrem kahramanlarynyň biri. Silemenni isleseňiz islemeseňiz soňy uly toý bilen tamamlanýan bu wakaň şaýady bolmaly bolmaňyz. Bilip goýun, adam üçin iň howply düşman Nikolaýnyň iskäri. Ol bir möhür bilen ne kadar ajaýyp gyry. Birine baglaýady, on kiwan het goýaýy. Bakslan, yan ýollasy. Wah, men ýene aşk yaralary belen ýüregimi tutup ýalňy we erkana kalmagy ölmek makul bildim. Ýöne kere gözüm düşünden ajaýyp dünýäň öňkünim gözelligine ve behişti dünýäm ýene-de dowamatynyň bardygyna ýene-de anyk göz ýetirdim. Türkmenistan Hava Yolları Karxanasının yerine yetiren 641-nji reýse bilen Bankowy diýen ýolagçylaryň biletleriniň registrasyony. Tahira kapana düştü. Yeni kılavada men koyken. Hayır gerek. Bolivya. Zehre ýokary kuşadatnamatyň elini alan soň bahana bilen İstanbul şäherinem görersiňiz, gedelenje dersiňiz sag bolun. Sag gidin de aman gelin. Men sana köp minnetdar kaka. Endine Tahira Bosfor'un gözel şapan görkezdim, ýygyna da dolanar. Men kän oýlanyp, onunam köp pikirlenip bir netije geldim. Size bir Bosfor'un şapagy kemterrak bolaýmasa, soň üçinem aýlanyberin. Ananı bolya, yaxşı sağ ol. Sağ ol, bolya. Sağ ol, sağ ol. Bolya. Sağ ol. Bolya, sağ ol. Bolya. Gülüden gördüm, bana gülüyor. Yaptın şebnem eğdir kutan.
hoş geldin ey Zülfitar. Ayağını peri oğdan nedir? Anlasan seni yarattı nedir? Gelirleşini nevledin narım, gelirleşini ben senin narım. Gel gel yarım nevledin narım, gel gel yarım ben senin narım. Gel gel